السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك نورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات ibadet لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuqlığını ve muhabbetlerini duayı hayırlerini kışın gecelerini soğuk havalarda taştan yakından Peyk Resulullah aleyhissalatu vesselam şirin yaşayışından ve almalı derslerinin dini dünyamızda abatlığa sebep olur deyip de ovadan suratına edep bilin, hürmet bilin, sığışman oturmak ve meclise şirket etmek elbette büyük Allah'dan ulukan bir nesip, ulukan bir saadet, lütfu, inayetu, nimettir. Heyf ki her kime bin nurani Allah Teala'nın feriştesi, rahmeti, nur, bereketi yağıp ve dökülüp duran meclis heyf ki her kime nasip etmeye. Bu ulukan saadettir. Büyük Allah Teala dünya ve ahir izzetini arttırsın inşallah. Cuma namaz okuyor, ya id okuyor, ya husuf kusuf namaz okuyor tip üşenladığınız yok. Olur bir Allah Teala'nın buyrukları. Ama halis Huda için hiçbir fırka, gruh ya da düşmani, birini yıkıp ya birini kaldırmak ya da düşmani. Fakat İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Allah Teala'nın adı ve Allah Teala'nın şeriatı ve gözümüzün nuri serdar, behter ve mehter olan, rahmeten lil alemin olan, gözümüzün nuri başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gürrünlerinin ak iman gürrünü olur deyip de bu avadan yığınak elbette Allah Teala'dan ulukan bir nimettir. Huday Teala devam versin. Huday Teala dini dünyamız abad etsin. Huday Teala emniyet, ittihat, ağzı verilik bereketten ayırmasın inşallah. Bir gecede de siradan yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayışından beter az aydırılacaktır. Ama görürün son mevzu beter ilunumuzda değişli görürün olansan ilunumuzda doğanlarınız öyün içinde ve öz hemsaya ağı inilen arasındaki mevzu olansan erhiley ve şunu değişli yakin karınnaş öz doğanlarınızın ihtiram ve silik vardı olansan Allah Teala'nın köklemeğinden belki bir neçe sorulara cevap bulup dini İslam'ın açıqraq beriyen cevabını tekan zindigilimizde nur bereket bolur yali bilkim öylerdöken dertle derman olsun deyip bilkim bir tofar adamlar heyfke bir tofar zenanılar hasta yaş oluraqlar hiçbir din, diyanat, yaşlı, yaşkısı adamın kefin ulas milladin öz zindigisine belki bugürünler şolanda kulaklarını giyirip de bir zindigilerine bir rahim, zindagilerde bir muhabbet, yaşayışlarda belki suyuculuk bolsun deyip Huda için hizmetini de yetiren beyik Allah inşallah eserin versin.
Mümin Müslüman dogolla. Allah deyip yaşap beren imanlı dogolla. Mescitlerde azan, İd, Cuma, Hacı, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, bagat umra ediliye, bagat haccı farz ediliye, bagat Müslümançılıkta yaşaliye, qurbanlıkları geçiye, ayıtları geçiye, bagat toylar tutuluye, toylun merasimlerinde kadar olu kon tutuluye, hatta bir tofor kärrek gülecek bolup, kärrek öz yanın özü, gülü hoş geçiriye, mıkadip, hatta haram işlere kaşinnadı bariye, bir tofor heli erkeklerde ada katıştırıye, emme kaş şok almağallığın yerine, kaş şok kadar bicaken harçlığın yerine, toyum qavu tutacak, men toyum bir tek toy olsun, ömrümde bir toy tutacak diyen adam, kaş mehabbet bilen, doğun qarındaşının arasında kini bolmani, doğun qarındaşının arasında ulfet bilen, mehabbet bilen, ağzı birlik bilen, füycülük bilen, ağa, ini, doğun qarındaş, gelece, dayda, eceke hemmesi öz hormat, bu hormat yerine bolup, kaş mehabbet bilen toyla tutulyan bolsaydı. Ol kon toyun tutuwati hamana al halalmıştık, harammıştık, gurrun önüne değil, haramdığı görünüwati. Hele erkek katıştırıptır, ya şehrin içinde, ya bir tağlarda, ya ovadan şehre getiriptir, bir kaçaktan kaçak, ya öz mahallesinde, ya başka yerde, ama yüreklerde kinelerden dolu, yüreğinin ağzalılık narahatiden dolu, şu boydaşları ya dostlarını uyuşurup, bagat haram iş etmek mıkadip, ama yüreğini ya kudolun arasında, ya doğun qarındaşlığın arasında, ya ağa inin arasında, näçe wagt bolupdyr kepleşenam, näçe wagt bolupdyr, o men on toyuma çağırmar, ha o men toyuna çağırmar, şo qalmagallığın içinde, yerde Hudaýyň rahmaty bolmaly, nähilli bereket tapmaly, nähilli ýaşaýyş süýjülük bolmaly. Näme diýip musulman adam bereketi ýadyndan çykarmaly. Näme diýip musulman adam Allah'dan ýagjak rahmatyny ýadyndan çykarmaly. Ey insan, ey musulman, insanın düşünmeli vakti boldy ki, ilm menen, zirenlik bilen, awodallyk bilen, pul bilen nihayi maksadyna yetip bilmejek belli boldy ki bir mahalaçeli. 15 yıl, 20 yıl mundan ozal belli bir adamlarda, hatta şehrin içinde şayet 2 tane 3 tane kompüter vardı. Bir vakt bir ustadlaryň biri ay diye, danışgada ustad danışgalyň biri geldi diye, danışjylaryň arasına. Sizin içinizde biriňiz ýokmu bir kompüter söndürse diýip diye. Yani şomuğa ustad bilmeýärdi näformy söndürmeligini. Öz şagirtlerine aýdy oti biriňiz ýokmu bar söndürseňiz. İçimizde hiç kim turmady şonu söndürmäge, bir kompüter söndürmäge. Hiç gaýtymyz bilmeýärdik gally diye. Inni häzir medersäge giden kişicik oglanjak näsbedi oti kompüteriň içinde bir towardatlary, häsbedi oti giripdi, çykypdy, hemme zadyna ýetik. Hop alım nagat ewesi işipdir diýjek. Her öýlere 2-3 tane kompüterler bar, mobailler bar, bagat dünýä almy ewesi işip barýa. Näme o öýlerde bereket ýok, näme süýjülük ýok, näme mehabbet ýok. Günmügün dogan-dogandan aýrylyp barýa. Günmügün biri-birinden bidarlap barýa. Günmügün insan birahim bolup barýa. Günmügün insanlaryň ýaşaýyşy robotlaryň ýaşaýyşy ýanyk, gurjuklyň ýaşaýyşy ýanyk bolup barýa. Näme diýip insan fikir etmeli şedatlar. Ey jawan musulman, ey türkmen, kimin içinden geçmeli şu görüňler? Kim pikirini etmeli şedatlar? Kim gamyny iýmeli? Iýilgünün gözäk gör. Ne kadar harçlar tutulup toylar bolýa. Däde pakir, ece pakir, gülerin hoş geçiren gelinim menen, oglum menen oturuşup saçan maşynda oturaryn diýip, geçen heftede bir ýaşul adam ağlapdy, toýa dönmär öýümde gün ýok diýip, näme diýip bijire bolmaly? Näme diýip insan mehabbet barada pikirini etmeliler. Näme diýip insan öýüniň nuru barada, ruhaniyeti barada fikir etmeliler. İnsan özüne gelmeli wagty boldy ki, bu mescidin içinde bir kitaba bolup otyt ya daşarda eýwan menen bu az adamyň gurrunu däl abi. Dünýä boýunça eşitdirmeli gurrunlar. Resulullah'ın ýaşaýyşyna gireyli bir azajyk mykdar Peygamberimizin gurrunundan ki Peygamberimiz özüni bir doganyny edip ikram edişi, edip syýlyk etişini kulak asyn, ýylynyň inşallah Allah köklüdüğünden ýylgünimiziň içine girip
Hudaý köklüdüğünden bir miqdar dersleri ve bir miqdar hacda edilen ve jawan öýlenen oglanlaryň soraglary we müşkillerini Allah köklüdüğünden hyzmatyňyza ýetirerin. Belkim Allah Taala sebep etsin, eser versin, zindigiyle doğru olmağa sebep bolsunlar inşallah. وبعد انهزام العدو إلى الطائف والنخل وأوطاس ساق المسلمون الأسارى وفيهم الشيماء. جنگ حنين أسيرleri جنگ حنين şu taada tamamolly kafirli 3 yana qaçyp gitdiler. Biri Taif, biri Nakhla, biri Autas, 3 yana. Aham bir miqdar kan asirler tutulupdyr kafirlerden. Şolaň içinde Şima varmış. Kim Şima? 57 yıl mundan adal Resulullah bilen süýtleş, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın süýtleş ayarlygyny. Asirliň içinden Şima çykypdyr. Peygamberimiz mahal näçilenji ýaşynda? 60-lanjy ýaşynda. 57 yıl mundan adal Halime'den süýdemýärdi Peygamberimiz. Oglan wagtynda Şima'da gojagyny alyp göterýärdi. Asirliň içinden ayarlygyny çykypdyr. وفيهم الشيماء فقالت للمسلمين تعلمون والله إني لأخت صاحبكم من الرضاعة. هم أسيرler sürüp barya qala Şima aýdypdyr ey musulmanlar men sizin peygamber diýäniň ayallygyny hemen dipdir. Ta'lemuna wallah inni la ukhtu sahibukum min ar-radha'a. Enişte Muhammed'in ayallygyny hemen dipdir. Süýtleşdigini men dipdir. Felem yusaddiquha hatta ataw biha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Doğun mu senden dipdirler? Hawazinin içinde kafirlerin başının içinde Peygamberimizin ayarlygyny çykmaly. Aslan kulak asmanlarla. Bismillah. Peygamberimizin mübarek mahzerine getirtdiler. Hazreti Şimane. فقالت يا محمد إني أختك من الرضاعة. Ey Muhammed men süýt ayarlygynyňdyr nadipdir. Ikimiz bir eneden süýdemdik dipdir. Peygamberimiz aňaly oturupdyr. 57 yıl mundan ozalyň görüňi 60-lanjy ýaşynda Peygamberimiz dünýä aýlawdalawyndan soňra Resulullah 40 ýaşynda peygamberlik berildi. 53 ýaşynda Medine-i Munawwaraga gitdi. Ondan 7 yıl yine geçmeli 60-lanjy ýaşynda asirliňine Peygamberimizin ayallygyny çykmaly. قال صلى الله عليه وسلم وما علامة ذلك. Sen men ayallygynym bolsaň, süýtleşdiginim bolýan bolsaň bir alamat aýtypdyr. Men astan bilemek sen men doganymdyň diýipdir. Alamat aýtmaly. Men o wagt palan etýärdim, emdirýärdim, göterýärdim. Bir zat diýmelän. فأرت علامة يعرفها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالت أنا متوركتك بوادي السرر ونحن يومئذ برعائهم أبوك أبي وأمك أمي. أي محمد ديبتر شيما عليه الصلاة والسلام باليان ديبتر إكيمد حليمة إمردك ديبتر من أضل إمدم ولقارا قيدتم سين قزوغم الكترردم من ديبتر وبر علامات بعدر باليان من بدنم دي شو علامات دي سين باليان سين ديبتر sen dädin men dädem, sen enin men enem süýtleş tarapdanna. Ol goýunma kylýan ýerde men seni götermerdimmi diýipdir. فعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم العلامة فوثب قائما فبسط صلى الله عليه وسلم رداءه ثم قال اجلسي عليه ودمعت عيناه صلى الله عليه وسلم. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yadyna düşüpdir. Yuqaryk böküpdir, gerşinde orýalyk barmışdyk. Rida barmışdyk, gerşinde parça
Gerşinin ayrakını yere yazıptır. Ecekip oturuşmuşsun ne deyiptir. Otur düşüğünsün ne deyiptir. Gerşinin eki parçanı alıp "Orahabe biha hoş geldin" deyiptir. Oğlum Peygamberimiz oğlun vaktinde güller yadını düşüp mübarek gözlerinden yaş akmalı duruptu. Ve se'alaha an abihi ve ummihi. Enem de adamdan näme haber deyiptir. Ödeni de hadiski oğlun vaktinde gitti. Süyt ene de adamdan näme haber deyiptir. Kavumdan näme haber deyiptir. O tağlardan näme haberler var deyiptir. Oğlum Hazreti Şima cevaplarını aydıptır, gurrungeş oluptırlar. Oğlum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Şima'ni İslam'a, Kur'an-ı Kerim'e imana çağırıptır. Ve Şima Hazreti Şima oluptır, Müslüman oluptır. Berekallah. Radiyallahu anha. Oğlum Peygamberimiz aydıptır. إن أحببت فأقيمي عندنا محببة مكرمة وإن أحببت أن ترجعي إلى قومك فعلته. Ey Şima, ecekem doğanım iki yolun madiptir. Ya bizim aramızda kal, Mekke-i Mukarreme'de sonra Medine-i Münevvere'ye gidersin. Hey orada sana hürmet koyarız, seni siyleriz. Bir siylığlı denanı, hürmetli denanı ol, bizim aramızda yaşarsın. Bila bir yolun, yeni bir yolun ma, ben sana kan mal vereyim, öz kavmime öğreniştim, öz ovaramı öğreniştim diyen olsan da, ben sana kan doğru vereyim, koyun vereyim, düye vereyim, mal vereyim, solun hepmesin Allah'a git, öz ovanda yaşa vediptir. Fekalet arci ila kavmi. Radiyallahu anha. Am Hazreti Şima aydıptır, icazet versen deyiptir. Öz kavmime kisem qav olacak deyiptir. O varamın arasında olasın geliyor deyiptir. Peygamberimiz bolya deyiptir. Bütün icazet bir tovar mal verip, dünya malıdır da, bir tovar mal verip, ayallığını yola salttır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnha cengi Huneyn'ne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hazır Müslüman bulmaqa Hazreti Şimani edin silığı ve Müslüman bulundan sonra da çok fark etti. Ecekem deyip, ayallığınım deyip, yoksa ulamalar aydiye, sütten doğan sileye rahim değil mi yer? Sütten bir adamın doğunu var, ayallığını var, sütleş doğunu, ya erkek doğunu var. Onun adına takrim, takdir, siylıq divaydiliye ama. Ya mesela kudavoliye bir adam kudosu var. Din anasının tarafı, erinin tarafı. Bunun adına sileye rahim değil mi ya? Bunun adına ikram değil ya. Birbirini hormatlamak, birbirini siylıq etmek divaydiliye. Yoksa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ayallığına şeyle hormat koyuyor. Ol sileye rahim deyip değil. Sileye rahimin gurrunu Allah köklüdüğünün kısaca geçirer inşallah işte. Ol ikram, ol bir siylıq. Ayallığını sütlüş. Görmeyen mi bir adam öz sütlüş ayallığını izdivac etip bilmiyor. Bir oğlan menen bir qıyız bir eneden emse, şan alıp bilmiyor ayallığını olya sütlüş. Ya kuda olya qaynanası bilen, qaynatası bilen. İzdivac yok, ara izdivac haram olya. Ama ikram, takdir, siylıq bolmalı aralarına. Sileye rahim divaydilmiyor ama. Sileye rahim dede taraf, amu, ağa, öz doğunu, doğunun oğlu, dayı, dayıda, yegen, ayallığın, bunlara sileye rahim divaydilmiyor. Rahim, ve şöyle bilen qavvaşmak, sileye rahim. Sile deydiği, yapışıp yaşamalı deydiği. Mehabbetli yaşamalı. Sele yani zette kat kesmek. Kat. Bıçak bilen bir rahat kesmeyen mi? Paltı bilen bir rahat kesmeyen. Ona kat diyelim. Sele vesillen geliyor. Vesil. Sele rahim yani vesle rahim. Yani doğanlarınız vesil olup yaşamalı. Mehabbetli yaşamalı. İnşallah onu buraya açıkıra kaydırız.
Peygamberimiz aýdypdyr, sana maňa we hemmemize aýdypdyr. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İ'rifu ansabakum." Ey musulmanlar, öz nesebiňizi tanyýyn diýipdir. Daýyň kim? Amuň kim? Pesaramuň kim? Daýyň oglanlar kim? Çykallan kim? Tany diýipdir. Yani öz nesepden tanıymalı adamlaryň tany diýipdir. Oglaň şoňa da tanıt. Daýlandyr falanýla. Näme diýip hormatyny saklawar. Daýjanny göreň dedi. Yegenni göreň dedi. Şu bizim ustadymyz Jabbar agyň tahzir aýdýar. Özüniň ustady Saltanmad agyň tahzirden Hazreti Saltanmad agyň tahzir şuhuzi ilmiýan banisi muassesesiniň bir ahlagy bardy. Her kim bir türkmen bir taýfadan bolsa, ha bizim qarrejemiz şu taýfadandy. Meselen şu taýfadanmış. Sen bize daýy bolýan akim diýip, şoň menen ýakynlaşardy diýip. Şol şu ahlak hakikat gowa adamlaryň ahlagy şu. İmanly adamlaryň ahlagy şu. Peygamberimizin öwrüden ahlagy şu. Hemme musulmanlarda şeýle bolmaly. Qarrymamasa hiç taýfadanmış, palan taýfadanmış, şu taýfadan birini görsen, ha bizim qarrymamamız şolardan, sen bizim palan adamyz bolýan akim diýip, bahana bilen ýakynlaşmaly şeýdip, Peygamberimiz aýdypdyr şunu. "İ'rifu ansabakum, tasilu arhamakum." Tanyň daýlaňyz ýegelliňizi, agy inliňizi diýipdir. Täbiri biriňize ýakynlaşarsaňyz diýipdir. Oňam izinden aýdypdyr. Doğanca bilece doğan molunun peydası yok ki katnaşman biyiğinden havarın yok bolsa taş karınlaş yanak ecnebi kesek yanak bolup gezmeliyiptir. Emma qawlattır deyiptir. Daş da olsa biri-birinin halinden havar alıp biri-birinin katnaşıp biri-birinin mehabbetleşip daşanrak dayda olsa daşanrak ağada olsa biri-birinin halinden soraştırmak o qawlattır deyiptir. O peydalıdattır deyiptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öwrüden bize ulqan derslerinden rahmetul lil alamin nur edip bereket edip Allah iyi veren adamsi bir büyük insanın bize veren terbiyetinden ilunun fikretten görün doğan qarındaşlığın arasında ne hatta mehabbetlik var hop seleye rahm näme diýdi weliye o näme etmeli günne varmaly mı öýüne Aya şeriat bir hat berýärmi? Aýda bir barmaly möýlerine. Men doğan garnaşma hamana bartdyrjak. İnşallah Hudaý köklediğinden muhtasar aýdar, ýani açyqrak aýdar inşallah. Sele-i rahm diýdigi ulamalyk açyklapdyr. Qala al-Imam an-Nawawi: "As-sila hiya al-ihsan ila al-aqarib bil-mal, bil-khidmat, biz-ziyarat, bis-salam, bit-tafaqqud we gayri zalik." Sile-i rahm diýdigi öz doğanyň, agyň, daýyň, daýdan ilgünün arasynda öz ýaşaýyşyň içinde ha falan ilem olabilen habar hatyr ýok biri-birimizden diýilse şu sile-i rahm bolmadygy sadece açyk. Ha o palanimy ol agamdyr, ol inimdir, o daýyegendir. Habarymyz ba, salam aleykumyz ba, hoşlugymyza gelýärdi, cenazamyza gelýärdi. Ol birimizden haly ahwal edişweti sahyň diýsen, şoň adyna da sile-i rahm diýerler. Şu üzülük gitmez ýaly etmeli. Iň bäri baş sadece sile-i rahm manasy. Hamana ogly bolupdyr, mübarek bolsun, halkdan önçek, salihin bolsun, barsaň da, öýüne barsaň da, başyň şuluk, işiň kän, derdin kän, agyllam hyýabanyny göreňde hawlyk manjykdyryp, salihin bolsun, Allahyň söýen bendesi bolsun, bite begennim aýtyp şu doğanın ağın daýyň yegen şu kärrek kesekiden kärrek şun haqqy bar. Hudaý peýgamberiň buýrugy inşallah işte peýgamberiň sözünde okuyup beren. Ya jaý salypdyr, öýe giripdir. Ýüregiň içi etmese, şoňa bahylçylygyň bolsaň bolmasaň aýtmaly. Mübarek bolsun töweleme. Odan jaý bolupdyr, bereketli bolsun, hoş ýaşadyň, gülüp ýaşadyň, nurda ýaşadyň, imanna ýaşadyň. Hudaýyň rahmatyndan içi dolu bolsun, nurdan dolu bolsun, bereketten dolu bolsun. Şuurlar aýtmaly. Sile-i rahmşlar. Meridi bolsa her musulman meri soramak, sogaply zat, musulmany wezifesi ahin cenazasyna barmaly, meridin soramak. Emma öz dogany, agasy, daýy, yegeni bilerden kärrek bar pawarap durmaly. Sile-i rahmşlar. Birat men elimden gelýän zat bam diýmeli, çynyň men aýtmaly. Bir gece ýanyna turmaly bolsa, ya bir pul gerek bolýan bolsa, mal gerek bolýan, maşin gerek bolýan bolsa, akitmeli getirmeli bolsa,
Hıtmat niyazi bolacak bolsa men badırın diýmeli. Şo men badırın diýdiň hakykat üstünden Hudaýyň rahmety küllügde bereketi. Onu inşallah işte okuyoruz. Emma ilunun içinde bir jawan oglan öýlenýe taqriban şu zamanna her öýlenýäniň de başynda şymahal bolmasa ýene 5 ýylçylyk boljak da. Şaýat da bolanmady şymahalaçylyk. Oglan fakir, öýlenen oglan mydam arada da. Zenanasy diýe başga ýerde ýaşaýldy. Enesi gisten men radide diýe näme etmeli şada. Bismillah. Zenanasy diýe men enen kefini göterip bilmeýän diýe. Men sen ýüregim howluk ýa öýde diýe. Darkýan men diýe. Başarmaýan diýe. Ýok men aýyrşak ýa men näme etjek diýip bir azalar berweti. Enesi aglap tu gisten men radide diýe. Aya gelin menen gelin bir erk adam da arada şoň zenanasy bilen erk adamyň enesi şylaň arasyna sele rahm diýen maňa barmy? Awvel biz şunu bilmeli. Gelin men gaýnanyň arasynda mowzu sele rahm ýok. O sele rahm bolar, rahm daram bolar biri-birine. O bende başga benden gyýdy, o bende başga benden gyýdy. Mana sele rahm diýilmi ýa? Hop näme galy? Bir jada galy. İkram, silyk galy. Silygy ki Peygamberimiz öz garyndaşyna edýänmiş. Guda tarafa ýaýan aýallygyny süýt aýallygyny Hazreti Şima sele rahmyň içinde där ahim. Emma Peygamberimiz ona hormat goýuşyny özde bir taýda da şeýle. Awwal gaýnanan wezifesi gelinne silyk etmeli. Şoňa silyk edip bir nowy edep terbiýe tawazun saklamaly. We gelinne öz gaýnanasine hormat silyk etmeli. Aha meni bolmaýar da näme diýinýär jawan olan? Men açygyrak gurrun ödeýli. O pakir arada du haýsyn diýennet çemene awara aldyrak kesip oglan. Erkoglanyň wezifesi ştada. O tadana gitmeliler. Başarsa öz başyna aşöýüni aşpazhanyň öz başyna etmeli. Enesine aýtmaly, ene gowurşmaýaňyzdamy? Biri-biriňde düşman bir bolmaň diýmeli. Biri-biriňiň gülmesine we zindigisine girişmeň, dehalat etmeň diýmeli. Ene de öz başyna şu öýüň içinde gelin öz başyna bolmaly. Iň ahyrky şu mahal ilunun içinde ahun molly din we ýaşulyň berýän hak jogaby şe. Onda maşa näme etmeli? Göçükse ene agla uty gitsen gelme diýe. Men balam diýe ulartdym diýe. Şu öýde bolmaly. Ene aza vermeler zenanasından çürüm, zenanasy ärine aza vermeler enesinden çürüm. İkisi de oğlunun halini derk etmeli. Erkadıma rahm etmeli. Aradaki oğluna, öz oğluna rahm etmeli. Ene zinanı öz ärine rahm etmeli. Bir yüreğe uymur, şu da adam ahim, şu da insan ahim. İki olup etini yemeller ki ona ağram salıp arada koyup. Hudaý razi olmalı ki bundan. Hudaýyň hoşy gelmeli ki. O pahim näme etseň men aldyrak titrak kesip. Gitse dowat gitmeh dowat bol. Şu öýde bolmaly. Emma zindigisini joda etmeli. Oğluna hamana terbiyet versin ene ata. Zenanasyna belletmäni. Gelinine belletmäni. Oğul nimel. Olar terbiyet bermeli, gelmäke. Örmäke, toy etmäke terbiyet bermeli. Şidre bolar diýmeli, ýyl güni gözde diýmeli. Şidre bolsa diýmeli, he ora mäkan molla bir erk adam ýa gaýratlyja ol zenanaň sakla diýmeli. Bir de agram salma diýmeli. Odol ene taň wezifesi terbiyet bermeli. We odol ene taň wezifesi gyzyna terbiyet bermeli. Gyzym bar ýaňdam öýe awreýde saklajak bol, imanna saklajak bol, mehabbet edip erkan saklajak bol diýmeli. Hudaý kuwat bersin bir torhany wada. Gelin bar ýa darga deýnip bar ýa da şu öýe. Näme diýip musulmançylyk diýip bolmaly atmış. Bir en ata terbiyet bermeli ki hemen. Ya gaýnana gözdeş tufat gelin gelse şu etini ýeýin aza berenni wati. İki tarapda kane wala. On pakir oglan arada ýaşaçyk jawan oglan gözünden ýaşa quwati. Besnäm bolly olan arasynda sele rahm diýen da muhim däl. Olan sele rahm diýilme, gelin men gaýnanyň arasynda. Silyk etsele o belli zat sogaby. O silyk etmeye düşman bolmasynlar. Oglanyna şu öýde aşöýe öz başyna, otagy öz başyna, ola da aşöýe öz başyna, otagy öz başyna. Tamam mı? Gelin oglan enan ýanyna baranda, zenanasy aza berse zalimdir.
Ne baryan, ne kan oturdun, ne bir zayettin, zalim olur denana, beyti behar ne edip vermeliler. Ya öz denanasının yanına oturanla, ne edip verecek o da bir de zalim olur ene. İkisi de görünüp duranda, yani hemmesi cedillikten, bica Huday peygamberiyattan çıkarmadan moliyada. Ya mesela iki gelinin arasında, iki doğan öylenüğülü. On denanası ve on denanası davalı ya, kepleşmeye hamana. İki gelin bir öyde aralarına sile-i rahim değil mi ya? Ama iki doğan qavuşuk gezmeli, biz sile-i rahim. İki doğan qavuşmal, çünkü buna sile-i rahim değil ya. Denanası, iki denana, iki gelin mi da öyde? Kepleşmeyemiştik, gülüşmeyemiştik, bivine barmeyemiştik. Vazifesi değil. Adam da kıstak görmeliler, sen günne bar öyümü de deyip. Günne eneme sataş, günne ayarlığın sataş, günne gülüş yok. Etmem onu. Yani ikram siylıq istikbarından qav. Ama sile-i rahim iki gelinin arasında ol sile-i rahim değil. Sile-i rahim değil mi ya onun adına? Sile-i rahim iki Allah ve peygamber buyuruyor. Onun içinde iki gelinin gurrunu yok. Ama iki doğan oğlan menen ene, oğlan menen dede, oğlan menen zenana, doğan oğlan yegen bile ödarlığına qaim olmalı. Heleyinin kefine gidakana doğandan ayrışamalılar. Doğanı bilen kine, kuduret, adavet, düşmançılık etmeliler. Şuna sile-i rahim divaydiliye. Megerin ki qaynanesi öz daydası olsa, qaynanesi öz ecekesi olsa, gelin qaynanesi öz ecekesi, manne hem dayda qaynanesi hep siylaq etmeli, ve hem de öz daydası öz ecekesi, hem ikram siylaq etmeli, sile-i rahim de annemin kaptanında. Öz daydası da qaynanesi. Qaynanesi gelinne siylaq etmeli, öz yegeni ki yok. Yaş oluqan bollu, yaş oluqan kiçiğe meger rahmet etmeliler mi? Kiçi de oluqanı hormat koymalılar. Resulullah'ın öğreden yollaşı. Megerin ki qaynata, daisi, yegeni, ecekesi bizire olsa hem sile-i rahim ve hem kudoluk bol düşüyor. Ya iki kudan arasında. Erkoğlan iki kudosunu başa gay için baham oturuşturacak bolup, yüreğini yakıp, narahat bolup etmiyor mu? Düşündür iman şeriat aydiye birbirinde silah koymalı yedi. Ama sile-i rahim de lazım değil. İki kudan arasında. Aslında sile-i rahim değil mi ya onun adına? Çünkü iki kuda doğan ne rahim? Megerin ki doğan olsa, iki doğan birbirine kuda oluptur. İki ayallığın birbirine kuda oluptur. Bunun hem kuda oluyor, hem doğan oluyor. Hem sile-i rahim hem kudalık gerek oluyor. Ama doğanların neşdiği olsa, kesekiden kuda oluptur değil mi? Madam günne haberlaşıp durmak şeriata boyunna lazım değil. Aralarına dava olmasa, görevlerine de selam aleyke etse, hormat birbirine koydu, tamam oldu, vazife bitti. Ama ehlilerin arasında Huda için eşittirin inşallah kulaklarına varar, eser eder inşallah. Gelin men adamın vazifesi, kan gelirler var, her enesinin yanına var, gelin ahlak ütköye da. Oluqan denana, özünün qizini biderek zatları öğrettiye. Şu öyün içinde mehabbet etmedi yana, qaynenesine mehabbet etmedi yali, erine mehabbet etmedi yali. Şunu asıl akıl kabul edene ka, onu da iyiliğinin içinde bol yan zattaş. Denanası her öylerine ütkelene ahlak ütköye da. Her öylerine ütkeleye ahlak ütköye. Ne enesi sonra biderek terbiyet beriye. Gelinin vazifesi enesinin kevin kulağı asmeller sözüre yerde. La ta'ata li mahluk fi ma'siyatil halik. Peygamberimiz aytdiye, Hudaya günahkar olacak yerinde hiç kimin kefin kulağı asma diye. Enatan kefin kulağı asma o yerde. Ya enatas ayduoti azıcık yerde qıydın gelinin enatası. Bir zat boda çıktı qaydı ve qıydım diye aytdiye. Aytmalı kepteldir enatan. Ola qanağa. Aytmalı kepteldir. Huday için iman peygamber, Kur'an peygamberin gurrundan ayduoti. Ol bir qıydını bitirek terbiyet berme, qatı kıyamet mesuliyeti olar, heyr Hudaýyň ýanyna utançly bolar. Zol edepden, hormatdan, siylagdan oğlanyň da enatasy terbiyeti berip durmaly. Hudaý ýadyňdan çykarama, kıyamet badyr, zulm edama, bija eziyet berama. Qıydyň da geliniň de enatasy terbiyet berip durmaly oğullyda. Ama o terbiyetle de odal berilen toyun hemme zady qaýgy, qızılından, toyundan, mehrinden, harcından, ama edep terbiyetini hiç gurrun edilene, ondan şimdi de ol gurrunle boluvati. Bağat narahatiyle boluya, on bir şeriat näme diye, Hudaý peygamber näme diye, onu kulağa sana, kan o narahatiyle düşüvati. Hulasa, kan öylerde boluya, gelin he öyle eziyet berip geçip be.
Ene qaynanesini, baldızlarını ya qaynakıcısını öýde dorqyz oglanma, ya gelin moptur ya bolmandyr. Eziýet bir adam berýär. Ya gelin eziýet çekýär öz qaynanesinden her gaýsy bolsun. Zulüm etmäýin öýleň içinde. Zalim dag bolagamaylyň. Peygamberimiz näme diýär? Mazlum adam, yani eziýet berilýän adam. Peygamberimiz näme diýär? Bir adam bir zenany eziýet berilýän bolsa, mazlum bolsa, özü kafir bolsa, Hudaýa dadymy ýetişdirdi, Hudaý şoň dadyna ýetişjekdir diýär. Özü kafir bolsa. Az-zulmu yabqa ma'al kufr, al-mulku yabqa ma'al kufr we la yabqa ma'az zulm. Mülk diýäniň kafirlik bilen durar diýipdir, emma zalimlik bilen durmaz diýipdir. Zulm etmäýin. Maktungul işan näme diýär? Kıyamatdan bir söz diýdim baýakda. Zalimler hor bolar, qalar ayakda. Maktungul ora odan aýtýar. Kıyamatdan bir söz diýdim baýakda. Qaraw bardyr ýersiz urulan taýakda. Bize eziýet berilse, tawon molmoly bolar. Zalimler hor bolar, qalar ayakda. Garyp sen ağlama, şiirdek bolarsen. Garyp sen ağlama, şiirdek bolarsen. Ey gelin, ey qaynana, ey her gaýsy bolsun, ağlap günüň geçirýäňdem hiç narahat bolma. Bir gün şiir ýaňak bolup hakyň alarsyň kıyamat gününe. Bolmada ahim her kim halanjasyn etjek bolsa, o zaman da hakyna ýetişmejek bolsa. Käsäň içindäki suw, çay, miwa, nahar hemme zat harap bolýandyr şu ýeriň ýüzünde. Harap bolmaýan zatmam? Ýok, hemme zat harap bolýar. Emma hak hiç wagt harap bolýan nädir? Hak baýat hakykatyna ýetişmeli. 1000 ýyl geçsin, milyon ýyl geçsin. Öňki algyly adamyň görýäňda sen, häzir de sen algylla. Hak diýäniň hiç harap zaýa bolýan nädir? Her zat zaýa bolar ha. Emma adam da zaýa bolup gider duran ýerinde. Öler gider kabryna girer. Hak hakykatyna ýetişmelidir. Ondan üçin öýlerde zulm etdirmäýin. Zulm bolmasyn. Emma sile rahimden wagtym bolup barýar inşallah hawlukman ýene onunla ýoka oturaylyň. Peygamberimiz aýdypdyr. قال صلى الله عليه وسلم الرحم شجنة من الرحمن فمن وصلها وصله الله تعالى ومن قطعها قطعه الله تعالى. Ey Müslümanlar, Resulullah etýäşin. Seleye nämeýdi? Rahim. Rahim yani Rahmandan gelýär diýipdir Peygamberimiz. Rahim, seleye rahim, hem hanavadi Rahman. Rahmandan gelýär diýipdir. Yani her kim seleye rahim etse, dogany bilen hey salamlaşjak bolsa, yani Hudaýyň gafsyndan, rahmatyndan şu hey ýapşak bolupdy diýdi. Hey şoňsyna bereket dökülipdi da. O doganda hey kepleşjekden gaçjak da, yani Rahmandan gaçdy. O dogandan gaçanaka, Hudaýdan gaçyp barýar şol adam. Hudaýyň rahmatyndan gaçyp barýar. Hudaýyň nurundan, jennetinden, beheştinden, rahmatyndan gaçyp barýar şol adam. Entek bahana bilen kepleşjekden näbir toparlary. Şo Hudaýyň rahmatyndan gaçyp barýar. Peygamberimiz aýtypdyr şunu. Men doganyň öýüne barjak, mydam günä we öýüne näme etmeli? Mydam mahbarasyny gygyrdyp du, ya mydam gözäweti. Muna sile rahim näme etmeli? Muna da barmaly öýüne sile rahmet durmaly, habardar bolmaly, ara kesmeliler. Ýöne şu baraňda günä ba bolsa, hamynyň bam sen dip çykyp gaýtmaly. Şo zadyna narahatlygyny belletmeli. Onu çykyp gaýtmaly. Ya baraňda şo mahbarasy, ya haram zady filmi ýokmuşdyk. Oturupsyň 15-20 dagada onu işletýär ýakýa, sen turup gaýtmaly bolýan. Inni şirket etmeli bolýar günäge. Başardyňdan nasihat etmeli, doga da etmeli, dogaňyza da goşun. Hudaýa dogan garyndaşlarymyz da sen rahmatyna düşsün diýip. Araňyz ýok da bolsa, beja araňyz ýok da bolsa, bir tofar ýerde şeriatyň gurrun we ulamalara maslahatlaşyň ol. Men bu taýda onu açyklajak diýip aýtjak diýip görjüň. Emma o dogan garyndaş dogaňyza goşun. Sile rahmyň bir manasynyň bir. Beja diýäniň bir namysyň üstüne bir zadyň üstüne gurrun. Ondan başga ýok. Onu ulamalara maslahatlaşyň. Be her hal inni sile rahmde dogan içinde. Hudaýa tawfik ber, Hudaýa rahmatyna sal, Hudaýa musulman bolup dünýeden geçeýli. Şo dogan garnaş günäkär bolsa ha. Emma ýakasy öýle fasyk bolsa näme? Aşan bararlykda. Öýüne girseň hemmek, hey bir de men öýüne girdimi diýiljek şo dogan garnaşyň.
Yakası belli ora haram yiyen ya haram bir gurrunlarken ona ulamalar diye. قال ابن حجر في فتح الباري فإن كانوا فجارا فمقاطعتهم في الله هي صلتهم بشرط بذل الجهد في وعدهم ثم إعلامهم أن ذلك بسبب تخلفهم عن الحق وبالدعاء لهم كذا في فتح الباري لابن حجر الأسقلاني. Eger yakası belli fasık bolsa facir bolsa aram kes barma diye öyle. Şu barmasan soğa bir ettiğinde. Yöne daşarda görsen şu haram zattan bolonsan men bariyanlarına doğancım canım men barjaktırın ha deyip onu ait deyiptir. Çekinme, hakkın mert bol, hakkın öğünün bir hayvatı vardır. Basılma, korkma. Hak yani arkan Allah'tır. Hakka etmeye hiç çekinme. Hakka edip uğrağında sen olursun, taraf kıçeler. Sen dağ olursun, o çeğeden ne kıçeler. Hakkın hayvatı vardır. O ham taraf ya kabul eder, ya basılıp başına, ay birdat hemen kelleme gelmiyor, ayağını sırama deyip kaçıp gider. İyi kıçağını bilme. Bes, bir vaxt beter günahkar yakası belli olsa şecere yok özür qavca adam kan namazı var tu ya birdat estu qavuşlar ediyor ama haramı da var. On cevabı da yankı yukarı veren gurrun ki barıp durmalı günah işeden ne çıkıp kaytmalı. Ama yine bir ulu milletin soruğu. Men barsam ıza eziyeti beterken götürürlük de. Bunu göreyli peygamberimizden soruluptur ve Resulullah näme cevap beripdir. Sahih hadis Müslim rivayet etdiye. إن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني أحسن إليهم ويسيئون إلي أحلم عنهم ويجهلون علي يا رسول الله doğanlarına şunma deyiptir. Hey men yaxşılık etyen bilemen yamanlık etyen deyiptir. Kan adam aytyan ki. Hey men bilerin günahlarını geçiyen aydın keplerin ay yok olsun etyen biledi hey halkın yanına meni yamanlık ele deyiptir. Görün oturuşuklarına toyda yastı meni yamanlık ele. Asen bana her yana varsan men gurrunun başlan dilinden. Men neşlan günahlarını geçiyen hiç yerde amallama. Oşlara qawluq etyen deyiptir peygamberimize bir sahabalar deyir. فقال صلى الله عليه وسلم لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم الملة ولا يزال معك من الله تعالى ظهير عليهم ما دمت على ذلك رواه مسلم. Onna sen aytışın yanıq bolsaň deyipdir. Yani qiyinat hatta ujra bolmak. İkrat ba deyipdir. Bira ola sana telekelik etdiye sen qawluq etdiyen. Sen olara yamallaňa, ola sen mudam yamallatpa. Şolong içinde mudam yanıp duran köz va yanık, kömür va yanık, kül va yanık, içi şolong mudam yanıgıllar deyipdir. Qor va yanıqdır içinde deyipdir. Sen rahattırsın deyipdir. Ama olong mudam içi yanıgıllar. Asaptır şol adamda deyipdir. İlunun gözdak görün şeyledir. Şol adamda mudam asaptır. Mudam gızırdak kesip berendirle deyipdir. İkincisi, eger sen şeyle bolsaň ýadyňdan çykarma deyipdir, Hudaý Taala mydam sen üstüňe kömek ýagdyryp durar deyipdir. Mydam üstüňe kömek badyr deyipdir. Şu qawlugy bolandan soňramda ýene tahammül etip bilmesen azalyk kefini, sabryň ýok, güýjüň ýok. Hatta gal sen mert bol, daşarda bolsaň selamu aleykum bolsun. Ve adna silah assalamu aleyhim ve adamu hicrihim. İň sile-i rahmyň bäri başy salam aleyk bolup dursun. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Allah kuvvet. Ertin hayırlı. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Huda imandan ayırma. Selamu aleyk berbaş bolup tut. Bigat aza verip etini ittiran bolsa. Bu kulli emma kesilmesin ki yankı vururma. Aran kessen Hudaýyň rahmetinden kesilamaydyň. Emma sen hey yapşyrjak bolsaň sen şu doğanyň ýygyny, ağaň ýygyny, daýyň ýygyny getpäňde heýşin dogurlajak bol. Yani sen beheştiň ýygyny getpäň. Ve Hudaý sen rahmetine sallygy şol. Peygamberimiz jogap berdi. Ahirki bir kepte aydayl, o ham tamam edeyli inşallah. Bir yaşullan arasında. İki nefer hamana kepleşmeyemiştik. İki nefer iki doğanın ham mahala yaşulu bolorluk da değil. Denanası oturuya hamana ulqan ağ saqqallı 80-85 yaşında ağmadağın tahzir yal qava adamla da bariye ulqan teverri adam hamana. Eduvati kefin naqlas yanda diyor. Aslan. Nazire yaşulu olmalı. Nazire bolya barayin demeli. Berekallah Allah kuvvet yaşullara bila bir. Emma biri de yaşulu olyan adamlar bir bellimeli zady var. Önçak bir görmeli zalim kim, mazlum kim. Şulan içinde biri var hewre odul kan azab beripdir. Biri var azan eteginnemişdi. Yani şibul aydylacak görün bir hakikat görün. Bir fakir bir ömür azan eteginne. İşte kime aitmalı bar bagışla diýip salamlaş diýip. Zalime aitmalı. Näinki mazluma aitmalı.
Bir ömür eziyetine teginne yine de mezluma aytmaly, bar sen şoň menen salamlaş diýmeli. Zalima aytmaly, bar sen diýmeli. Bagşla diýip aýtdyýmeli, salamlaş diýmeli, eliň uzat diýmeli. Bir gujokla diýmeli, ýüregiň etmede daşyňdan gujokla diýmeli. Zalima aýtmaly, barda kepleş diýip. O zalim de etmese, bir kef kulağa asmasa, mınna de sen yaşılı soğap yapmadın, inni var mezluma isten bolar. Ona canım men, sen gayret et, sen barsan okuyacak aşağı, ahiret dereceğin bolar diye, hiç kiçelmersin diye, kiçi Hudaýyň ýanyndaky kiçidir diye, adamın ýanynda kiçi olanyň men kiçelmersin diye, inni mezluma bardaýt. Ýör salamy bar eýli, inşallah Hudaý izzetini artdyrar diye. Allah Taala din dünyamyz abad etsin. Hudaý öýlerde bereket, mehabbet bersin. Hudaý isleýär rahim, godalar, garyndaşlar, süýtleşdigen ýa beýlekle iman İslamiýet raayet bolup, ulfet mehabbet bolsun. Dogan garyndaşyň arasynda mehabbetlik ýürüýse, bereketler bolup, soňran beýleki musulmanlaryň arasynda mehabbet bolmaga sebep bolar. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn inşallah. Bir alhamd qulu wallah sure Falaq we Nas goşup okuýaýyn, ötülen ruhuny bahşetde dua eder, okuýber. Pir ağa dua et, ilahi amin. Hatme tesbihler, hatme tehliller, ilahi amin. İlgun, rahmetli yağıllar, ilahi amin. Daşarda hıtmet etip durallara yürüyte haslap dua ediyor. Matur saklap, maşin saklap, rahat oturur yani o intizamattan sürüm dula. Din dünyeler avat olan, soğuk havada, kızgın havada. Amin can Hudaý. Berekallah şolara. Din dünyeler avat bolsun. Hudaý şolara cennette hadim nesip etsin inşallah. Amin can Hudaý. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. Amin ya qadir. Amin ya muqtadir. Amin ya qadiyel hacat. Birahmetke ya erhamer rahimin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.